Men Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherindäki 47-nji çağalar Bakça baganyň müdiri, Balkan vilayat halk maslahatynyň agzasy Nuriýe Hojagurbanowa. Ata-babalarymyzyň döwletçilik ýolunyň münasip dowam etdirilýän häzirki täze taryhy döwrümizde hormatly prezidentimiziň taýsir tahallalary netijesinde döwletimiziň durnukly ösüşi ugruna giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Garaşsyz bakly tarap Türkmenistan döwletimiz dünýä ýüzünde siýasy taýdan durnukly, ykdysady taýdan kuwatly döwlet hökmüne ul awraýdan peýdalanýar. Halkymyzyň halkara jemgyýetçiligine mertebesi barha beýgelýär. Häzirki döwürde döwletimiziň ösüşi, gahrman arka dagymyzyň hormatly prezidentimiz, arka dagy gahrman serdarymyzyň aýdym maksatlarynyň tutumly başlanyşlarynyň ugralýar. Milli demokratiýanyň ýolu bilen röşen ýerje nazarlaýan döwletimizde amala aşyrylýan işler jemgyýetimiziň güllä besmegine, halkymyzyň häzirki hemde geljekki nesillerimiziň bagtyýar durmuş üçin gönükdirilen işlere terpikýär. Şu ýyl 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip elan edilmegi, bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gabat gelmegi tutuş türkmen halkymyzda buýsanç duýgularyny döretdi. Bitaraplyk ýörelgesi Türkmenistanyň dünýä halklary bilen dost, sogurlyk, gomşuçylyk, agdyrlyk, hoşmeýillik gatnaşyklarynyň baş dayanjy bolup çykyş edýär. Bitaraplyk uly bagyt, uly peşgeşdir. Bitaraplyk munyň özi garaşdyrmanyň sarsma dünýädiniň has hem beýgelme ugruna berilen gymmatly mümkinçilikdir. Bitaraplygyň 30 ýyllyk toýu bilen türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagymyzy, hormatly prezidentimiz, arka dagy gahrman serdarymyzy, tutuş türkmen halkymyzy gutlaýaryn. Bitaraplygyň türkmen nusgasyny dünýäde garalandyrýan, halkymyzyň jemgyýetçilikdäki agry mertebesini barha beýgeltýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arka dagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arka dagy gahrman serdarymyzyň jarlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, hemişe türkmen halkymyzyň awadan bagtyýar durmuş üçin alyp barýan işlerine diňe rewaçlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýärin. Asuda asmanymyzyň asyna, parahat zeminimiziň üstüne türkmen halkymyzyň her bir güni toýdur bayramlara beslensen.